Milli Bahar bayramına, Halkara Nowruz gününe başlanan dörlü toy çäreleri Balqan welaýatynyň etrapdyr şäherlerine de ýokary uklentlikde berilip geçildi. Bayramçylyk däwirleri gadymy bayramçylygyň kemil däpleriniň ajaýyp zamanamyzda täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygyny, milli medeni mirasymyzyň geljeki nesilleri üçin aýagly saklanýanlygyny, hem dünýä ýaýylýanlygyny ýene-de bir ýoly tasdiklady. Bayramçylyk däwresini geçen ýerine gurulan sergiler Balqan welaýatynyň bereketli topragynyň sakawatynyň güwäsi boldy. Sergilerde Milli Bahar bayramyny degişli däp desurlary usatlyk bilen canlandyryldy. Amal haşam sunuwatynyň nusgulyk elişleriniň we körpe suratkeşligiň ajaýyp döwrümiziň buýsançly ösüşlerini wasp eden suratlarynyň sergilerine de uly orun berildi. Milli senetkarlyk, halçylyk, dergäçilik hem sunuwatyň beýleki urunçlary boýunça ýerleşdirilen işleri ören täsirli we ýatda galyjy boldy. Milli Bahar bayramy Halkara Nowruz günü münasibetli magtymul etrawynyň gözeli ýaýlasynda welaýat meşhuruna geçiren bayramçylyk däwresi aýratyn täsirli boldy. Bagşy sadanylaryň folklor toparlarynyň joşuny çykyşlary bayramçylyk çäresine özdeşli uşunçaýdy. Bayramçylyk çäresine gatnaşan adamlar belentden belent ýanglanan aýdym sallary bilen bilelikde milli däp desurlarymyzda dürli tagamlaryň taýýarlanyşyna uly gyzyklanma bilen tomuş etdiler. Milli Bahar bayramanyň Halkara Nowruz günü münasibetli magtymul etrawyndaky magtymul Praga muzeýiniň öňündäki ajaýyp meýdançasyna uludan tutulan bayramçylyk däwresi şoň mazmuny eýe boldy. Welaýatyň medeniýet usunuwat usatlarynyň aýdym sala çykyşlaryna Türkmen tebigatynyň bahar pasynyň wasfy beýan edildi. Bagşy sadanalar, estrada aýdymçylar, sans toporlar çykyş edip däwra ýygnanalan ruhuny galkynlardy. Sunuwat usatlarynyň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan aýdym salalarda sans we folklor toporlarynyň çykyşlaryna gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tutumly işleri belentden wasp edildi. Ýaşlar guramasynyň Balqan welaýat Türkmen we şäher magtymly etrap geňişleriniň kärdeşler arkalyşyklarynyň Türkmen şäher we etrap birleşmeleriniň Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Gyzlarwat we etrap senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň welaýat komitetläriniň Milli Bahar bayramy münasibetli geçiren bayramçylyk däwrelerimiz ýokary uklentlige beslendi. Bayramçylyk däwrelerine zehinli aýdymçylygyň belent owaz bilen ýerine ýetiren döwrewap aýdym sadlaryna berkarar döwletiň täze ýamyny galkyn şu döwrüniň päkim paýhasy ummany magtymly Praga ýylyna elýurt bähgitli amalaşdyrylýan beýik işleri Türkmen tebigatynyň nurany keşfi Milli Bahar bayramy özüniň münasip beýany tapdy.